بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Musulman doğanımız soraptır. Kur'an-ı Kerim okap, soğavını ölülere bağışlamak bolýar mı? Deyiptir. Bu sorun Musulman doğanlar qysgaça jogaby. Kur'an-ı Kerim okap soğavını ölülere bağışlamak bolýar. Cumhur ulamalara göre, yani Ahl-i Sünnet'in ula alimleri, Kur'an-ı Kerim okap soğavını ölülere bağışlasan, soğav ölülere barýar diyen netije gelipdirler. İbn Teymiyye ve İbn Qayyim ýaly Ahl-i Sünnet alimleri hem şu garaýşda. Mysal üçin Kur'an-ı Kerimden islenlik bir surany okap, şu okan Kur'an'ımdan hasıl bolan soğawy dünýäden öten kime bağışlajak bolsa, şoňa bağışladym diýmek bolýar. Bu musulman doganlar soraň qysgaça jogaby. Indi biraz açyklap aýtsak, bu soraň giňişleýän jogabyny diýriler üçin sowap bağışlap boljak amallar hakynda alimlerimizin arasynda bir ağızdan kabul edilen amallar var ve bir ağızdan kabul edilmedik amallar var. Misal üçün, alimlerimizin bir ağızdan kabul eden amallarına misal versek, yani şul aýtjak amallarımızın soğawyny ölülere bağışlap bolýandygyny diýriler tarapyndan şul amallar edilip, soğawyny ölülere bağışlap bolýandygyny Ahl-i Sünnet alimleri bir ağızdan kabul edýärler. Birincisi, diýrilerin Allah Teala'dan ölüler üçin rahmet, bağışlanma dilemegi ölüler üçin peýdasy bar. Şonuň üçin ölenlerimize musulman doganlar cenaze namazy kılınýar. Allah rahmet etsin, mekan cennet bolsun, Allah Teala günahlarını bağışlasın diýip dilek edýäs. Delili Kur'an-ı Kerim'den delili var. Ölülere diýrilerin dilek etmekligi barada, bağışlanma dilemekligi barada delili Kur'an-ı Kerim ve bu barada kän sahih hadisler var. İkinci topar amallar, bizim edemizde ölülere %100 sowap barýan amallary ve Ahl-i Sünnet'in bir ağızdan kabul edýän amaly musulman doganlar diýriler sadaka berip, diýriler garyplere sadaka berip, soğawyny ölülere bağışlasa, soğaw ölülere barýar. Bunu hem Ahl-i Sünnet alimler bir ağızdan kabul edýärler. Bu barada hem kän sahih hadisler var. Hatta akide kitaplarymyzda çenli ýazylgy, diýrilerin doga dilekleriniň we sadakalarynyň beren sadakalarynyň ölülere peýdasy bar diýip. Üçüncü bir ağızdan kabul edilen amal musulman doganlar ölüp giden kişiniň adyna haç we umre etsen soğawy barýar. Buňam delil sahih hadisler. Bir näçe hadisde bu barada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelýär. Yani ölüp giden adamın adyna diýri kişi umre edýär, haç edýär şonuň adyna. Bu hem bir ağızdan meselem kabul edilen mesele musulman doganlar. Ina şulary musulman doganlar şu amallary alimlerimiz bir ağızdan kabul edýärler. Sebäbi bular hakynda ýanky diýişmeli sahih hadislerde açyk we äşkär delili bar. Hatta şulardan biriniň soğawy ölülere barmaýan diýen kişi bidgatçy we ýoldan azan kişi bolýar. Emma musulman doganlar bundan galan amallaryň, şu aýdyp geçen amallarymyzdan başga ibadetleriň, mysal üçin namaz okap soğawyny bağışlamak, orada tutup soğawyny bağışlamak, Kur'an-ı Kerim okap soğawyny bağışlamak ýaly amallaryň soğawyny ölülere bağışlap bolýarmy ýa-da bolmaýarmy diýen meselede alimlerimiz ihtilaf edipdirler. Yani bir topar bolýar diýipdir, başga bir topar alim bolmaýar diýipdir. Inni hadiste öwredilen amallardan başga ibadetleriň sowabyny ölülere bağışlap bolmaýar diýen alimler
Näme üçin bolmaýa diýipdirler? Ýani gaýdyp geçenlerimiz kabul edýärler biragdan. Emma şul hadislerde gelen amallardan başka amalların sogabyny öllere bagşlap bolmaýa diýerler. Bu garaýşdaky alimler näme diýär? Olar diýär musulman dogonlar, sahih hadislerde öwredilen amallardan başka amalların sogabyny öllere bagşlamak bolmaýa we sogaby öllere barmaýa diýerler. Näme üçin diýsem, sebäbi sahih hadislerde sogaby barýa diýilen amallardan başka amalların sogabyny ölülere bagşlamak barada Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem o sahabalardan sahih delil ýok diýerler. Hacyn kıba, sadakan kıba, dogadyle geçsen bagşlanma dilesen ayette de ba, hadiste de ba delili. Amma Kur'ana kap sogabyny bagşlamaklygyň Peygamberimizden näme delili ýok diýär. Peygamberimiz okan diýmändir diýär. Ha bir diýmek mümkin bu arada gelen hadisler var. Yasin okan diýär, başka hadiste başkalat diýär. Bir topar ulama bulary sahih däl hasaplaýarlar. Yani ýtybarly däl, delil hukmunda alyp bolmaýa diýerler. Şoň üçin bular delil hukmuna kabul etmeýärler. Wa näme diýerler? Bu garaýşdaky alimler bu meselede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öwredeni bilen çäklenmeli diýerler. Sen sadaka ver diýär, doga dile get, magfiret dile, rahmet dile, yerine hacet, ümre et. Şular et köprek diýär. Peygamberimizin öwredeni şular, bir agızdan kabul edilen şular, şular bilen çäklenmeli diýerler. Amma mundan galan amallaryň sowabyny bagşlamak barada musulman dogonlar, ýani diýişmeli. Sahih delil bolman üçin ol garaýşdaky ulamalar sowabyny bagşlamak bolmaýa we bagşlasaň hem sowaby barmaýa diýerler. Ne bul sahih hadislerde gelenden başka amallar bagşlamak bolmaýa diýen alimleriň garaýşy. İkinci garaýşda näme musulman dogonlar, bu da ähli sünnetin diýdi köp bölegi, aglaby bölegi bolýar diýen garaýşda. Yani ähli salih amalyň sogabyny ölülere bagşlamak bolýar diýen alimleriň garaýşyna seretsek musulman dogonlar, olar diýerler, islenlik salih amal edip, islenlik ibadet bolan amal edip, şol amalyň sogabyny ölülere bagşlamak dogry diýerler. Deliliniz näme diýsek olara kitaplarda diýär, delil kıyas diýär. Bileňiz musulman dogonlar, asıl delil Kur'an we sünnet. İslamyň asıl delili Kur'an we sünnet. Ondan soň icma gelýär, şeriatyň delili. Kur'an we sünnet, soňra icma gelýär, soňra kıyas gelýär. Bu alimler diýsek hem ibadet edip, näme ibadet bolsa edip diýerler tarapyndan sowabyny öllere bagşlap bolýar diýäňiz. Deliliniz näme diýsek, näme diýerler? Kıyas diýerler. Olar diýär, doga dile getmek ibadetmi? Ibadet. Haç umra ibadetmi? Ibadet. Sadaka bermek ibadetmi? Ibadet. Şu amallaryň, şu ibadetleriň sogaby öllere barýan bolsa, diýmek bulardan başka ibadetleriň hem salih amallaryň sogabyny öllere bagşlamak bolýar diýen netije gelipdirler. Kıyas netijesinde. Misal üçin namazam ibadet, Kur'an-ı Kerim okumak ibadet. Ondan näme bularyň sowabyny bagşlap bolýar diýipdirler. We diýdik musulman dogonlar, jumhur ulama, ýani ähli sünnet alimleriň köp bölegi islenlik salih amal edip sogabyny öllere bagşlap bolýar diýen netijede. Şu netije gelipdirler. Şul garaýşda. Misal üçin kitaplardan misal bersek, bu mesele barada İbnül Qayyim, Allah Taala oňa rahmet etsin, Ar-Ruh adlı kitabyny aýry bir bölümde üstünde durup geçýär. Giň işleýin. Bolýar diýenleriň delilini getirýär, bolmaýar diýenleriň delilini getirýär. Turly garaýşlardaky, bu baradaky turly garaýşlary getirip jogap berýär, bolmaýar diýenleri reddiýe berýär. We giň işleýin. Şu Ar-Ruh adlı kitabyny durup geçýär. Misal üçin şoň käbir ýerini okusak, diýär, hel tentefi'u arwahul mauta bi şey'in min sa'yil ahya am la. Diýerleriň
eden amallarından ölüler peýdalanýar mı ya da peýdalanmaýar mı diýen mesele diye. Fel cevabu cevabı diye enneha tentefi'u min sa'yil ahya'i bi emreyn mujma'un aleyhima beyne ahli sünneti minel fukahai ve ahlil hadisi ve tefsir. İki topar işten diye diýerlerin eden iki topar işinden ölüler peýdalanýar diye. Ölülere peýda bar diye. Bu iki husus meselesinde ahli sünnetten bolan fukahalar, hadisçiler, ahli hadis ve tefsir alimleri icma ettiler diye. Yani bir ağızdan kabul ettiler diye. Ahadahuma ma tesebbebe ileyhil meyyitu fi hayatihi. Ölen kişinin diri wagty özüniň sebäp bolup giden amallary diye. Mescid kurupdur, yol kurupdur, su çekipdir, kitap çap edipdir misal üçin. Ya olmasa bir kişi bir hayır öwredipdir, namaz öwredipdir, o da başgasyna öwredipdir, o da başgasyna öwredipdir, şeýle sebäp bolupdyr bir haýryň başlanmaklygyna. Ya da insanlara peýda getirjek zatlar näme kurupdur, şoňa çykdaý edipdir. Özüniň dirike sebäp bolup giden zatlaryň sowab oňa baryp dur diye. Bu birinji toparlatlar. İkincisi ya ve-thani du'a'ul muslimine lehu ve istiğfaruhum lehu ve sadaqatu vel haccu. İkincisi bolsa diye musulmanlaryň ölüler üçin eden dua dilekleri, Allah Taala'dan dilen bagşlanmalary, sadakalary we hajlary diye. Şularyň sowaby näme peýdasy öle barýar diye. Yani şu iki topar işte, şu iki topar amalların sowabynyň öle barýandygyny ahli sünnet ulemalary icma ettiler diye, bir ağızdan kabul ettiler diye. Ve devam ediyor. وَاخْتَلَفُوا فِي الْعِبَادَاتِ الْبَدَنِيَّةِ كَالصَّوْمِ وَالصَّلَاةِ وَقِرَاءَةِ الْقُرْآنِ وَالذِّكْرِ فَمَذْهَبُ الْإِمَامِ أَحْمَدِ وَجُمْهُورِ السَّلَفِ وُصُولُهَا. Emma diye bulardan qalan bedeni ibadetler, yani insanın öz bedeni bilen ediyen ibadetler hakkında namaz ýaly, oraza ýaly, ondan soň Kur'an okumak, o sowabyny bagşlamak, zikrin sowabyny bagşlamak ýaly ibadetlerde diye ehli sünnet ulemalar ihtilaf ettiler diye. Yani ihtilaf ettiler diýenim musulman dogunlar bir topar bolýar diye, bir topar bolmaýar diye. Ve diye İmam Ahmed'in ve selefin aglaba böleginiň bu baradaky mezhebi yörelgesi vusuluha diye, sowabynyň barýandygy diye. Yani soragy jogabyň başynda diýdim, jumhur ulema göre Kur'an okap sowabyny bagşlasaň bolýar diýdim. Şunu ben özümden aýdamak musulman dogunlar Ibn Qayyim rahimahullahyň sözü. Ve bir näçe sahypa, bir näçe setir soň şunu diýär Ibn Qayyim rahimahullah: "Wal meşhur min mezhebi Şafii wal Malik enne zalika la yasilu." Emma diye Şafiilerden, yani Şafii mezhebinde ve Maliki mezhebinde diye meşhur bolan şul ýanky soňky sanap geçenler bilen sowabynyň barmaýandygy diye. وذهب بعض أهل البدع من أهل الكلام أنه لا يصل إلى الميت شيء البتة لا دعاء ولا غيره. ودي أهل بدعتçılardan, أهل بدعت olan bid'atçılardan ve kelam ehlinden kafirleri dua bolsun, başka amal bolsun, hiç bir amalın sowaby ölülere barmaýar diýdiler diye. Yani näme diýdik? Hiç bir sowap barmaýar diýen garaýşdakylar bid'atçılar diýdik. Bu hem näme bid'atçılaryň garaýşy diýip Ibn Qayyim rahimahullah aýdýar. Ya olmasa İmam Nevewi el-Ezkar adlı kitabında diye واختلف العلماء في وصول ثواب قراءة القرآن. Ulemalar diye Kur'an okap sowabyny ölülere bagşlamak barada ihtilaf ettiler diye. Yani bir taraf bolýar diýdi, bir taraf bolmaýar diýdi. فالمشهور من مذهب الشافعي وجماعة أنه لا يصل. İmam Şafii'den, yani Şafii mezhebinden ve yine bir topar cemaattan, alimlerden meşhur bolan niye sowaby barmaýar diye.
okap diýerler, okap başlar, öle soga barmaýanlygy diýe. وذهب أحمد بن حنبل وجماعة من علمائه وجماعة من أصحاب الشافعي إلى أنه يصل. وإمام أحمد وينا برتبر علماء والشافعيlerden hem burtopor. Demek Müslümanlar Şafii mezhepte hem soğa barya diyen garaýşanma, barmaya diyen garaýşan bar eken. Soğa barya diýdiler diye. Şol garaýşdy diye. Bu näme İmam Nawawi El-Azkar adly kitabyna diye. Öz mezhebimizden misal versek Müslüman doganlar Haşiyeti İbn Abidin'ne diye sarraha ulamauna fi babil hacc anil gayri. Ulamalarımız başkası adına haç etmek bölümünde babını açıklap aýtdylar diye. Bi enne lil insani en yec'ale thawab amalihi li gayrihi salatan aw sawman aw sadaqatan aw gayriha. Bir insan niye başka bir insana öz eden amalynyň namaz bolsun, roza bolsun, sadaka bolsun ya başka amal bolsun niye sogabyny bagşlap biler diye. Wayna da soňraklarına diye lakin istisna Malik ve Şafii el-ibadat el-bedeniyye el-mahdha kas-salati ve't-tilawati fala yasilu thawabuha ila el-meyyit indahuma bihilaf gayriha kas-sadaqati ve'l-hajj. Ve diye İmam Malik ve İmam Şafii diye bedeni ibadetlerin sogabynyň namaz ýaly Kur'an okumak ýaly ibadetlerin sogabynyň öllere bagşlasaň barmaýanlygyny aýtdylar diye. Diňe sadaka, hac ýaly sahih hadislerde gelen amallaryň sogabynyň barýanlygyny emma ondan galanlarynyň barmaýanlygyny aýtdylar diýip aýdýar. Haşiyeti İbn Abidin'ne. Demek näme Müslüman olanlar bu barada iki garaýyş bar eken. Şimdi bu mesele değişli Müslüman olanlar möhüm bellikler ba. Birinci bellik Müslüman olanlar bu meselede öte geçýänler ba. Bu meselede ahun ulamaların içinde, dawatçylaryň we talipleriň içinde, halkyň öňüne dinar sypatyna çykyp dine urudyp ýören insanlaryň içinde bu meselede öte geçýänler ba. Kabul edýänleriň içinde de ba. Yani sogap bagşlamakly kabul edýänleriň içinde de ba. Kabul etmeýänleriň içinde de öte geçýänler ba. Sahih hadislerde gelen ibadetlerden başka ibadetlerin sogabyny bagşlamagy kabul etmeýänleriň öte geçýän ýerlerine misal bersek Müslüman doganlar Kur'an-ı Kerim okap sogabyny öllere bagşlamak haram diýenler ba bularyň içinde. Bu öte geçmekdir Müslüman doganlar. Bu meselede sogaby barmaýan diýen alimleriň sözüne ähmiýet berýän bolmagy mümkin. Emma haram diýmek agyr gurrundur. Ulu ulamalar, ehl-i sünnetin ulu ulamalary şu barada gelen hadisleri jemläp, şuň netijesinde bir garaýyş, bir netije çykarypdyrlar. Oşolaryň içinde Ibn Taymiyye, Ibn el-Qayyim ýaly Allahu lar rahmet etsin alimler bar. Bolýa diýipdir. Emma bärden biri çykýan näme? Haram diye bu agyr gurur Müslüman dogan. Kabul edýänleriň öte geçýän ýerleri Müslüman doganlar, Kur'an okap sogabyny bagşlamagy kabul edýänleriň öte geçýän ýerleri olar diýe kim Kur'an-ı Kerim okap sogabyny öllere bagşlamak dogry däl diýse ol wahabidir diýerler. Bu da Müslüman doganlarna batyl we ýalan gurur. Sebäbine ýokarda alimleriň gepini aýdyp geçdik. Bu mesele ahli sünnetiň içinde ihtilafly mesele. Bir tarap bolýa diýipdir, bir tarap ulama da bolmaýa diýipdir. Halky beýdip allamak näme gerek halkyň bihabarlygyndan peýdalan. İmam Şafii bolmaýa diýipdir. İmam Malikden bolmaýa diýen garaýşlar bar. Bulara wahabi diýjekmin. Beýdip näme halky
bilmeýär diýip ýalňyş maglumat berip biri-birine düşman etmeli däl. Bu bir ýalňyş zat. Yani Kur'an-ı Kerim okap soğağını bağışlasan soğağı öllüre barmayar diyen qarayış musulman doğunlar ehl-i sünnetten bolan alimlerin qarayışı. Yani bu meseleni kabul eden kişem ehl-i sünnetten çıkmaya, inkar edenem ehl-i sünnetten çıkmaya. Çünkü asıl ve üstüne icma edilen mesele değil. Ya bir akida esası olan mesele değil bu. Üstüne ihtilaf edilen mesele. Şonun üçin ıgtibarly ahli sünnet alimler bir meselede ihtilaf eden bolsa, bu meselede biri-birine adaşan hasaplamak bolmaýar. Beter bu hili ihtilaflı meselelerde musulman doğunlar birek-birege at takmak adaşmakdır. Şey dip ol Vahabi bir zat dip şey dip biri-birine adamlar düşman etmek, özü bilen ilalaşmayan ihtilaflı meselelerde özü bilen ilalaşmayanlara at takmaklyk şoň özü adaşmakdyr. Şol adamyň özü şeytana hyzmat edýär diýmekdir. Musulmanlar agzaly etmekde. Başka bir bellik musulman doğanlar Kur'an-ı Kerim okap soğağını bağışlayacak bolsaň belli bir süre yok. Yokman tebarek bolmaly. Yokman plan süre bolmaly diýip belli bir süre yok. Haýsy surany okap bağışlasaň bolýar. Islenlik surany Kur'an-ı Kerimden haýsyny bilýän bolsaň şonu okap soğağını bağışlasaň bolýar. Yine bir bellik musulman doğunlar hükman yattan okumaly diyen şerti yok. Şu bizim halkymyzyň içinde köplenç bunu mollalar okasa, hükman bir ýürüýte bir zat bolmaly mı, bir yattan aýtmaly mı, şoňa meňdeş bir ýalňyş düşünjeler we ýörelgeler bar. Yattan bilýän bolsaň yattan okaýan, yattan bilmeýän bolsaň seredip Kur'andan okaýan. Bu yattan okumak şerti yok musulman doğunlar. Yine bir bellik Kur'an okumak üçin, Kur'an okap soğağını öllere bağışlamak üçin belli günü yok musulman doğunlar. Yokman 3 gün bolmaly, 7 gün bolmaly, 40 gün bolmaly, ýyly bolmaly diýip zat yok. Anda gijesi bolmaly, şoňa meňdeş bu zatlar yok. Onu bärden biziň öz goýan tertibimiz. Haçan okasaň oka bermeli. Gijesi günnüýi yok. Oturýarsyň da misal iş ýerinde oturýarsyň. Kulhallany okadyň. Ya Rabbi şundan hasyl bolan soğawy ölüp giden kim bolsa atama eneme babama kime bağışlayacak bolsaň bağışla bermeli. Onun üçin bir ýürüýte nahar bişirip gün wellep ay diýip günni bir zat diýip ýürüýte molla getirip bu hil düzgün ýok musulman doğunlar. Haçan bağışlasaň bağışlap bolýar. O ýanky diýişme hukman molla okumaly diýen şertem ýok. Ve en möhüm ýeri musulman doğunlar halk içinde käbir bidgatçy mollalar märekelerde Kur'an okap berip pul alýarlar. Märekelerde Kur'an okap berip pul alýarlar. Musulman doğanlar Kur'an okap berip pul almak we sogap bağışlamak niyeti bilen Kur'an okap berene pul vermek haramdır. Şoňa üns berim köp ýerde bizde edilýär şol. Sebäbi musulman doğanlar Kur'an-ı Kerim okumak ibadetdir. İbadet bolsa pula satylmaýar. Edil misal üçin men sana pul bereýin 2 rekat namaz okap ber diýmekliň bolmaýşy ýalyk. Nägel men sana pul bereýin men üçin nefil orada tutup ber diýmekliň bolmaýşy ýalyk. Ibadetler pula satylmaýar. Bu Allah üçin bolmaýar. Pul üçin edilýän ibadet o Allah üçin bolmaýar, pul üçin bolýar. Ve ol pul alıp Kur'an okayan kişinin okan Kur'an'ına sogap yok. Öyle de sogap bolmayan için ondan asla peýda da yok. Beter musulman olanlar Kur'an okap pul alanam günahkar, berenem günahkar. Haram iş ettikleri bolýar. Eredin şeytan bizni edip Allah diyor. Ýürüýte molla getirip gün bellep, saçak bedep, düğünçek verip pul verip Kur'an okutturýar. Habary yok, haram iş ediyor. Öyle de zerre yal peydası yok. Nekabir bidgatçy mollalar näme diýär? Men baha biçemok diýär. Näme berseler göwünden çykarsa şonu alýan diýär. Bermese de zat diýmek diýär. Ya da sowgat diýip berýärler diýär. Garaz musulman doganlar bolmayan işe bir bahana bilen boldurjak bolýarlar. Bulan hemmesi gep gurrun. O köçeden geçip barýakan sen düzdürüp al göwünümden çykdy diýip sana pul beren oga.
Al sana sowgat beren o köşeden geçip barýakan buzdurup barıp Kur'an okan soň berýär. Senen bilýän berjegini, o da bilýär bermeligini. Bu adyny inni haram diýilse kafirler şonuny başgaça edip aljak bolup tapýan her hil gurrumlar we musulmanlar onlar ýalmışdyr. Edil misal üçin rüşweti para näme diýerler? Para däl elaklyk diýip berişler ýaly. Şol egri işi dogratjak, gorkozjak bolup her hil at tapýarlar, bu ýalňyşdyr musulmanlar onlar. Zat berip Kur'an okutmak bolmaya haram ya da kafirler diye tayin hatımma diye bunga alaga diýenlerim eşdilýär. Tayin hatımma hatım çykyp goýupdyr. Pulny berseň sowabyny bağışlap berýär musulmanlar onlar bu zatlaryň bidgat we batyl ýörelgelerdir. Yani sowap bağışlamaklyň özü dogry. Emma sowap bağışlamak üçin edilýän tertip, düzgün ýörelge ýalňyş, şol bidgat. Ama yani kıdışımda öyle de peydası yok, beter dirilerim günah kazanıyor. Yani şeyle bir misal vereyim musulman doğanlar, pul verip, mungsan hatım okussan, yani hatım diyenimiz başından sonra şimdi Kur'an okuyup çıkmak. Pul verip, mungsan hatım çıkarsan, sonra öyle bağışlattırsan, hiç yıl şon sogabı yok. Çünkü pul için edilen ibadette sogab yok. Öyle de peydası yok. Beter günah kazanıyor. Ama özüm oturup öyde, haýsy suran bilýän bolsaň şonu okap, mysal üçin İhlas surasy diýil, okap sogabyny başlasaň, ol pul berip okutdyryp günah galyp eden amalyňdan bul muň esse gowy. Azyjyk sura bolsa da näme muň esse gowy. Şonuň üçin musulman doganyr haýsy surany bilýän bolsaň, okap şonu okap bolansaň, ya Allah, o hasyl bolan sogaby plana başladym diýämeli. Onuň üçin molla da gerek däl, o iýme içmegem gerek däl. Saçagam ýazylmak gerek däl, belli bir günem ýok. Pullat asla bermek bolmaýar. Bu da musulman doganlarna şu mesele aýtjaklarymyz Allah Taala hemmemize